Salam hurmatly adamlar. Aramızda özne musulman diýenlere men soragym bar. Başta tutyan orazalarımız, edýän ibadetlerimiz kabul bolsun. Bağışlan, ýöne kabul bolarmyka, kabul bolmazmyka? Men ully şüphem bar. Ay sen kim ay diýip bilersiňiz? Ýöne diňle. Menim bir musulman türkmen vatandaşy sizi doganym görüp borjumy ýerine ýetirmek üçin şu zatlary edýän. Musulmançylyk bizi adalatsızlyğa karşı sesimizi dymyp oturmagy buýurýan bolsa, onda barymyz cennete düşäýmeli adamlar. Ýok, o karşı durmagy isleýän bolsa, onda barymyz el tutuşup cehenneme girmeli adamlar. Möhüm sorag İslam bize adalatsızlyğa karşı nädip görüşmegimizi isleýär. Onu siz menden has goýulýansyňyz. Şüphem ýok. Namazly, niyazly ýaşaklym size diýen. Bilmeýänlere Nisa suresinin 75. ayetinde manisi şeýle getirilýär. Size näme bolýarda? Ey Allah'ım, zalimlerden bizi gora ve bize kömek et diyen erkek ayallar ve çağalar için görüşmeyersiniz. Bize näme bolýar? Dur, hani ya beýle erkekler, ayallar ve çağalar yok mu ka Türkmenistan'da? Ya siz körmi? Ya men körmi? Adalatsızlığa karşı görüş alıp barýan yüzlerçe tanışım var. Köpsi men ýaşlaşym. 20-30 ýaş aralygynda. 30 bilen 50 arasyndaky ýaşlar nira etdi. Nira ýok bolduňyz siz. Hiç görnüňiz oga. Bar bolsa-da ýekdip çykýandyr aramyzda. Hani sizin sesiňiz? Bize Allah soraýar. Size näme bolýarda? Beýdiňiz ok diýär. Allah bizden soraýar. Mene soramak. Men ýatly diýen. Gahar etjek bolsaňyz, Yaradana gahar edin. Maide suresinin 5-8 ayetlerinin manisi şeýle getirilýär. Ey iman edenler! Hakikaty ayakta tutan adamlardan olun. Adaletli olun. Şüphesiz Allah hemme zatdan habardardır. Adaletsizliği görüp sesini çıkarma. Dım. Öýüňde buklup otur. Diýlen o. Hakikaty ayakta tutan adamlardan bol diýär. Kim aýdýar? Allah aýdýar. Orazan tut, namazyny oku, galyny hiç diýen ok. Adaletli bol diýär. Gurbanyňyzy edeni edip ýör, haja gidip geldi, özüni musulman diýär. Ya siz hem şolar ýaly musulmanlardanmy? Bu hereketsizligiň ýekece düşündirilişi bar. Ya siz iman etmediňiz, ya da ikiyüzlü şeytanlardansınız. Bahanaňyz gorku bolsa, kimden köp gorkýanys? Allah'danmy, ya Allah'ın kulundanmy? Şoň jogabyny maňa däl, hiç kime däl. Özüňi aýna seredip jogap beräý. Allah hemme zatdan habardardır. Nahl suresinin 90. ayetinin manisi boyunca şeýle diýilýär. Hökmen suratda Allah adalaty, gowulugy, garyndaşa kömek etmegi buýurýar. Yanlış işleri gadagan edýär. Eşeğimizmi musulman da oldum. Adalaty diýär. Adalaty. Adalatsızlyğa göz yumuň diýen o. Ona karşı çıkmagy buýurýar. Ya siz islan wagtyňyz dogry gelýän ayetleri ynanyp dogry gelmeýänleri görmezden gelýänlerdenmi? Ya baryňyz sözleşdiňiz, men habarym ýokmy? 60% musulman bolsaňyz bolýar diýen ýer barmy? Men habarym ýokmy? Beýle bolýan bolsa gurbanyňyzy cennete gidäýmeli adamnyň biri haja gidip geldi, imamlara aýlyk töleýär, 10% musulmançylygyny ýerine ýetirýär. Bu näme musulmançylyk bolýanly? Şu sebeplere göre 3 tane jogabym bar. Ya siz musulmançylygyň nämeligini bileňiz ok, ya da özüňizi aldap men musulmandyryn diýip ýörsiňiz. Ýöne musulman dälligiňizden habaryňyz ýok. Ya da bilip ikiyüzlü edýäňiz. Nägililigiňiz bar bolsa maňa däl, kitap ýazany ya da peýgamberiňe bildir. Sebebi, ay men namaz okap, orazamy tutup dymp ýöresemem bolýar diýýänleriňize men Allah soraýan. Ey beýik biri var. Dymp ýöresem bolýarmy? Allah jogap berýär. Nahl suresiniň 76. ayeti bilen. Şu iki misal var. Biri dilsiz adam, hiç zat başaran ok, beýik bolupdur ve hiç kime haýry ýok. Indi bu adam bilen adalet yolunda yürüyen adam den bolup bilirmi? Deyip soraýar. Jogabyny diýişim ýaly maňa däl. Jogabyny aýna seredip öz özüňize berin. Şunda berip belle.
Peygamber Resulullah şey diye, adalatsızlığa karşı dıman dilsiz şeytandır. Bunu men diyemem. Yatladayın. İslam bize öğreten peygamber diye. Hazreti Ali radıyallahu anh şey diye, adalatsızlığa karşı dımsanız, hakkınız bilen namusunuzu yitirirsiniz. Nahil Müslümanlığınızı özünüz baka verin. Hem dilsiz şeytan, hem namussuz adam. Mene böyle yükü götürüp bilecekler. Düşünmediğiniz vardır. O ne edip adalatsızlığa karşı sesine çıkarmadık, namusunu yitiriyor, hakkını yitiriyor. Sebep, zulmediyenler sizin sessizliğinizi görüp arkayın etçeğine diyorlar. Yani sizin sessizliğiniz onların odunu koşuyor. Zalime zulmün etme için yol veriyor. Bu arada Ali İmran Suresinin 21. ayetinde Allah bize şey diye, adaleti buyuran adamları öldüren var ha, onları acı bir azap karışıyor. Sonunuzu gördünüz değil mi? Men hiç kimi öldüremem diyecek olmam. Men hiç kimi azap veremem diyecek olmam. Siz öldürenlere olduğu veriyorsunuz. Düşünüyorsunuz değil mi şunu? Sizin sessizliğinizden arkayın olup hareket ediyorlar zalimler. Az mı bu ayet size? Yetenek mi? Yine bir onu size. Hud suresinin 113. ayeti. Zulmediyenlere kömür etmeyin. Yoksa size ot karışır. Sizin Allah'tan başka dostunuz yok. Sonra kömür görmersiniz. Kovcu dinlen, gaytalayan. Zulüm ediyenlere kömür etmeyin. Yoksa size ot karışır. Sizin Allah'tan başka dostunuz yok. Sonra kömür görmersiniz. Zulüm etme diyen o. Zulüm ediyene kömür etme diyer. Siz ne ediyeniz? Doğru, kömür ediyeniz. Ne edip zulmü görüp, zulmü dur deyip bilmeyen, sesinizi çıkarman. Otuyorsunuz ha. Şey diyeyim, size zulmü denilende beylikler sessiz oturuyor. Hem de beyleki dünyada oğut bilen karşılarız diye. Serçe ve şonu menziş hayvanları boş yere öldürenler, bunun hesabını Allah verirler. Hadis-i şerif bilen İslam'ın hayvanlara karşı nehili mehirli olmanızı önleyen Peygamberimiz, sizin adamlara karşı sessizliğinizi görüp deyen yana deldir. Kim özüne men batır köp bilen diyen olsa, men yanlışım tapçık var olsa, çıksın. Bana derle, yatladayın. Allah yanlış ya da Peygamber yanlış ya diyenimiz var. Sebebi, men dine olan aydın zatlarını size getirdim. Sen, men, ol, biz, sessiz olanımız için, biz şu yağdaydı. İndi sesini çıkarıp başlayanlar var. Adalatsızlığa karşı görüşenler var. Yanlış yeri var olsa, sesimizi çıkarıp doğrulan. Ya da öz fikirlerimizi aydın. Yönü haiş, dımman adamlar. Göz göre dilsiz şeytanlardan bolmanlar.